Akşamınız hayırlı, hormatly illeşler. Sapara hoş geldiniz. Ya salam kemine. İyileşler salam. Buyur kemine. Hava sapara oduňuzy ýakypsyňyz bugün ýene de. Oo. Ot yananna hem yılanıp bolya hem düşmanlaň ýakyp bolýan eken ot. Ha, Ot bilen. O oynadyr ýalakda nämeseň bolýan eken. hava sapara mana korkunç bir tarapdan görünýär. Hava alaw-alaw O da ýanyp dur. o da aslında bela almaz ya. Ha, onda sapara bugün sorawlar we düşünjeler illeşlerimiz bilen hem gurrun ederse hem sorawlaryna boldugundan jogap berer. Yani bugünkü esas temamız o yurdun internetini yapmak. O kime behbitli diýilen bir soru var. Gaty o geniş bir soru. Onu neresinden Ya, gelip nemetsek bolýar ýöne. Iň soňky nemeler bilen baglanyşykly bir zat aýdyp geçen internetle mesele hı hı, ortaya çykdy da. hı hı. Ine Türkmenistanda ýene de täze o internete yapmagy başlapdyrlar. Indi yapmak diýmeli buna. Yapıp bilmändirler. Gerekli o Keşfediyat. ýanky nämäne YouTube'a girmeginiň öňüne geçip bilmändirler. Şonuň üçin interneti haýalladypdyrlar tezligine. Şeýle ýanky o bolmasa bu bolar diýen ýaly çözgütler bar. Indi bu bize nämäni görkezýär? Bu taýda bir bil kasly edilýän bir hereketde ýanky tötenleýin däl. Bir gapy açylsa şo gapyny yapmagyň nemesinde de ýyzynda bolar. Şeylere bir ýagdaý sapara bu internet näme zat bu gaty korkunç zatmy? Deme. Bana sonra verdi. Düşünçümçe şeyle oluyor da. Hawa soru. O internetin nämedigini men aýdyp oturmalylar, onu bilmeýän adam ýok bolmaly. 20-nji asyrda internetin nämedigini düşünmeýän adam bolsa, olar ýa barta öçmeli bolýar, ýa-da başga aýa öçmeli bolýar. Bu kime wähbitli, näme üçin edilýär diýlen demetmeliler. Bu bir gaty bu pajigaly diýsem bärden gaýdýar. Bir ýagdaýda. Inni biz özümüze bir teredik görelik. Biz ýanky industrial deme ýetmedik. Bir jemgyýet biz bir zat öndürip görüm jemgyýet derler. Boňam düýüp demesi araplaşmadan gelýär aňyrdan bizim dinimiz bilen bile gelýän zat. Dünýä wagt 4-nji industrial deme geçti de devrimle. O biz tek birincisine ayak basyp bilemiz ok. Bu zatlar ýanky türkmen bundan aňyryk düşünmesi, pikir etmesi gerek zatlarda. Bu zatlar ýanky bu taryhy näme dünýäň ösüşiniň etaplary. Sen bunu men islam ok. Ben kırada durjagym diýip bilmeýän. O kırada durýan bolsam ýok bolup gidýär. Başka düşündürsem kämir yok. Sen dünýä ötüşüne ayak uydurup bilmesen yok bolup gitmeli. Başka diýlik tarapym yok da. Indi bizimki alak ösmedik diýeli. Industrial näme geçmedik jemgyýetler. Bir problemalar vardır. Ýanky o problemaň iň esasy nemesi insan değeriniň nol ýa-da nollarym alçakda bolmagynyň nemesi barda. Bizde Türkmenistanda insan Siňekçede görülýänler, garjada görülýänler, hiç bir ne değeri vardır, ne hormaty,
hilagı, ne beylekti, hiç var yoktur. O ne Türkmen günde 24 saatin içinde, son 24'ünü son içinde yaşak geçirdi. Öyle bu sonki 30 yılla yüz veren tatlar. Bunu ediyen katlaklar var da. Şu katlaklara demedeli. Şu internet dedik yani. Şunu kadar ediyen, şunu çeklendiren, o çeklendirmeli diyen, o çeklendirmesini yani durmuşa geçiren bir giden adamlar vardır. Şimdi biz şunun değerini ölçek görülür tereden alıp temine. Şu adamlar şunun hem bezetmen yaka atlarını tutup demek durmayın. Bunlar bellidir. Yani yok orku hükümetin nemetinden başlap kağıbatına aşağına nemetine çelli. Yani uçak hava militerine çelli gidiyor da. Şunun cemiyette değerini tereden indirim. Şular cemiyetin epeydatı var adamlar. Yani onun ilk bilek maşkaladan başlan. Maşkaladan epeydatı var. Cemiyetin epeydatı var. Maddi, manevi taraftan ne değeri var şu adamlar. Şu adamlar burada öndürüyen mi? Öndürüptü mü? Öndürecek mi? Diyen soruları aşaştırıp görün. Şulardan bir köpüklük, bir apbatılık. Bir zat tapıp bilseniz, ben hiç zat bilmediğim adamdan biridir. Yani hem becerini toparlan, Türkmen cemiyetine şu adamla bir apbatılık, değeri, peydatı, bağ olsa, elimden ben yüzüme tüykürüm. Edil terse var yani. İnni bulon getiren diyanlarına ne bedel? İnni şol bir apbatı getirmeyen adam yerin öyüne var. İnternetine hemşin onu yirak girdin neme diyendir. Ya da çeklendirendir. Şimdi bu interneti çeklendirmek, bilgini, bilimi, hüneri, yok eden ya da ünlü büyük bolayan adamlar. Bu yankı kadığın ediyenlerinin içinden Bill Gates'em çıkıp bilir. Einstein'em çıkıp bilir. O Michelangelo da çıkıp bilir. Picasso da çıkıp bilir. O yine de yani, dünyanın ütködüp bilecek adamlar çıkıp biliyor da. Etir burada öndürüp bilecek. Yani, traktör öndürüp bilecek. Maşin öndürüp bilecek. Kamelyot ya da drone öndürüp bilecek. Yetilin ünlü ketiyerlerde. Ne bulur ketiyen kim? Yani cemiyetin içinde yeke şaylık değeri bolmadık insanlar şodarın ünlü büyük boluyorlardı. Bu adamlar cezası ne haydek olmalı ki? Ne Türkmenin bedbahtçılıklarının büyük sebepleri. Özüm hakam hukukum büyüyeceğim şunun elinde. O şun aşağından halk yani asfalttan yannak asfaltı kaldırıp çıkıyor. Çıkmak mecburiyetinde de. Halkın sonu çıkıyor. Yannak asfaltın aşağından çıkıyordur. Yandan çıkmayan yeri yok. Güzel şeyle biliyoruz. Bir ton zayırıp çıkıyor da. Hı. Bunlar sol yankı çıkacak niyetilin yankı öndürücü güç olacak yetir. Burada öndürüp bilecek. Belki de dünyanı değiştirip bilecek adamlar yönündeki büyütçüler. Bunlar kim? Yankı. Bunlar kimliğini tanımalılar. Bunlar Türkmen cemiyetinin hazinesine
baylığına yeke şay rapati koşondu. Bolmajak. Gelecekte de bolmajak adamlar. Şu wagt 100 miňden köpürek biz hukuk goraýjy sistematyny işläp ýören adamlar bilýärler sany. Şulary hemmeje üýüşlendi. Türkmenistan döwleti üçin ýekap baty. Şulon hiç wagt ne peýda getiren yer bardyr, ne getirjek yer bardyr. Gelecekte de şulardan hiç tat bolmajak geldi. Biz de şulary öz nemämiz bile taklamaly bolýar. Aýlyklarymyz, günlüklerimiz, işlemimiz, nemelerimiz bile. Ziyan berýän zada o nemet börsde. Ne Türkmenin betbaçılığı nereden geliyor diye soruyor. Xitaydan geliyor. O yani bizim düşmanımız başka da vardır. Orta İmperiyatı'nın aşağında eğilip görülen, tömürülüp görülen bir millet. O bizim in ulu nememiz. O şolong tiyatradan şu atki teatir bilen Türkmenistan şu yağda getiriyordu. Yönü Türkmenin içindeki cehaletin Türkmen'e getiriyen deleli, yani sen düşmanın getiriyen delelinden müngler çekti kendine. Gözüne getirip bilen mi? Ben de oğdu çok düşünecek kendine. Şöyle şlottu. Yakındı da ağırda. Olur, yani bir milletin ötüşünün önündeki bir göğüt. Kara göğüt. Hiç daha düşünmeyen, düşünmeyecek, gelecekte de hiçbir derde yaramayacak insanların toporuş olur. Biz şolun ağıtlarını, nemelerini katı açık bileriye alaklim etmeliler. Türkmenistan'da şu atları edip bilen adamları güçlü adam değil yani. Yani şu atları eşitip bilen katı gemi olduğunda. Hem de hatta o huzuru gayratı yetiyen adamlara güçlü adam değil yani. Yani seni dışarı yurda çıkmadan mahrum edip bilen adama güçlü adam diye. Ya da pul verip sonra geçirip bilen adama güçlü adam değil yani. Bu neyle düşünce? Bu 20. asırda şu atları yani bir Şive'de ya da Nemes'e gurrum veriyen olun. Den veriyorlar. Bu nerede yaşapıyorsun? O biz ayda yaşapıyoruz. O aydığımızda ne bengeş çölün içinde o aya varan yalak içinde bitki var, deneme var. Bu hatta utanç da. O adamlar şunom yani şunlar şeyle ediye diyemeliymişsin. O şunu şeyle ediye diyen adam şunom yani halk düşmanı yani. O siz halk bilen ilişen yeriniz var mı? Siz halkı edip görün adınızı düşünüyorsunuz mu? Biz halk düşmanı ne? Biz sizin düşmanınız. O siz halk değil. Size halkın karşısına ayta. Size düşman olan adamlar siz soruyor halk. Kimdi siz düşman hazap ediyen vurdunuz? Soruyor halk. Siz işte. Bular aslında halkı hiç zatça görmeye deydiniz ha. Şonun için ediyen arkayın şu zatlar deyip bilýär da. Misal için yurtta o interneti yapýarlar. Ya da yurtta o payok verýärler. O payok olmaly däl. Hemme zat, hemme yerde el yeterli adamlaryň maýly hemme zat bolmaly diýip ýanky Türkmenistanyň mümkinçiliklerine göre bu zatlar diýsem halk düşman diýär da halkyň elbet ýaşaýan aýdyp bereneme o sapara men ýene de beýleki ildeşlerimiz täne. O haýsy halkyň düşman diýip hasap edýär o näme Türkmen halky bol däl bolanmasyn ol sapara. Yok, yankı alak. Şu neme yedi doğanlar. O yak pavon götürýänler Türkmendir. O köpsem Müslümanlar ya da hembes Müslümanlar. O sizin Türkmenliğiniz o
iki şaya değmeyen demeli. Musulmanlığını da sonlarlar. Yani şu da atları kemine şu millet Araplaşmadık olsa yani Musulman olmadık olsa yani Musulman olmak için Arap olmalılar. Arap olman Musulman olup olmayan nedir? Sonra da düşünün. Şu da atlar bolup bilmeyen. Yani Şivet'te şu da atları etçek olup görün. Ne ile kolyanını görürsünüz. Bu bir ön ağırdan gelen bir kaltaman cemiyetin yani sahalarının yani yani ağırıp bir yerden çıkan demetinin bir böyle Orsiýa çykypdyr da şo şahalaryň birine. Ödem ona urot görünüşü. Yönü menüdü derler. Yani ben Türkmenistan'dan gelen yiğitler bilen kâhta gürleşenler. O öyünü, mağaranın mülkünü taşlap ya da satıp nemedip o doğru bile çıkıp kaydan adamlar vardı. Yaşar yalak derlerdi. Ödüm ahalli, ödüm nayvaşı ahalli yiğitler. O teke, o Türkmen kalmandır diye. Geçen bol bilecek gel ya da şu vakti demelerde. O size teke diyen olun ya. Son içinde diye ehli ahal diye içinden yeke teke çıkacak demeti yok diye. Geçen bol bilen okur diye. Bizim yardımımız olur ya alak diye. Bunu diye dilimiz bile düşünürüp bilen de yok diye. So yardaya geldiler. Onun demetinden düğünle cehalet yatır. Ondan yani bu başlarına hem de görünüp tuttu. Yani beni 30 yıl bundan ya şu da atlar bilen yani fikir alsan adamlar vardı. Onun kaviri ürk gitti, kaviri bağır. Şu da atlara diyorduk da. Ne bir hal vereyim. Bizde yani hüner veriyen proftek uçilişi değil yatta teknikumlar da atları diyatta. Orta hüner veriyorlar. Yani svarşik, kafilşik, teknik demeler de. Hem de hüner, elektrik. Şu ministerstvanı 97-98 yıllarda yaptılar. Bizi dövrümüzde Davut Fabrikal yaptı. Sotayip tane hünerler geliyor. Yani, Türkmenistan'ın o tekstilini pudok yok. Yeni alak iki tane fabrik vardı. O hünermentlerin köpüsü orsiyetten gelen ondan bundan nemeler bilen Sotay'da yerli nemede idare edip görülen yağdaylar vardı. O 20 tane fabrik kuran İrem gelecek de. Onu bir yani devamlı hünerleri öğretip duran bir mekanizm gerek devlette. İnstitut gerek. O şunu biz düşünürüp bilmedik kendini. Solar gerektiğini. Biz ekleyelim öğrencilik öndürelim ya da okuvçu yetiştirelim, hünerment yetiştirelim diye. O doğru koyadık da. Düşünýär mi şo soralarym näme mana gelýändigini? Bir düşünüşünü bir gurrum vereyim. Kamilesi söyün olmağı mümkün. O protek образование minister var, ministerlik var. Biz derdimizde ardımızda yetiriyorduk. Her türlü okuyorlar bilen. Neme de çıkarıyorduk, gündeme de çıkarıyorduk. Yani onu tersin ettiler de. O ministerstvanı yaptılar. Ya bular has kän düşündi ya da ýalňyş düşündi. O ministerstvanı yaptılar durşunu. Onun mektepleri 10 klasa 9 klasa getirdiler. İnstitut, üniversitelerde 2 ile molya yetiyor diye de. Çoğunu düşürdüler. Ara hem de yok ettiler. İldeşimizi yazıpdyr diýe. Şolar diýe asryň çalışanly o bilýän däl olaýmasalar diýip ýazypdyr da. Şu taýga. O gatgo ulylar ýöne tersine gitmelilik düşünýärler. Doğru. Indi ne çoğun onun yerini Gülör'ün mektepleri aldı. O öyle
şol yiğit yani Söyünüf diye bayram näme diýerler. Şu at adi dilme gelen nokta. Ama bu alçak bir açık bir yeme olan. Öyle. Soňul molla boldy. Yol şu tarapy näme? Hakyky ýolun tapdyr. O ne bizim dememiz yani yol yordamız devlet demesinde stratejisinde şu tarafa gitti de. O bilimin yerine FETÖ'çüler geldi. Son nemesini ähli şu institutlaryň jaýlaryny nemelerini şolara verdiler. O täzeden gurulan jaý dälmi olar? Köpüsü täzeden gurulan mawul köpüsü şol deme ya protect nemelerin demesi. Taýin jaý berdiler. Emme Ulanma. taýin sistem bir giden sistem var. Indi men bolýa sapara ine şu Gülen cemaatından näçe adam girip içinde yetişdi, daşında ýaşap ýör, o nädip ýaşaý ýandyklaryna şu soňky 2-3 ýylda hasam ýakyndan izarlanýandygy üçin bilinýär-de bu adamlardan 1 gram ýa aýtdyňyz siz. Demelerden 1 gram peýda geldimi Türkmen halkyna diýip. Yok gelmedi mümkün. Şu Gülen cemaatinin içinde yetişenlerde de hiç haysına deme gelen o. Türkmen cemiyeti üçün gelmelem de. Ola bir öz üçün edýärler. Ne özler üçün edýär, ýa-ni daşına da çıkaran oklar ýa. Gaty ünsöp seredýär. Ýöne Türkmenistan üçün peýdasy ýokdur. Bolmasa mümkün däl. Onun üçün edilen nokta. Bu zatlar başga zat üçün edilýär. Indi bu 20 ýyl mundan o şu pikirleri aýdýadym-da, näter edin diýdim. Kär hüner bolmasa öňümçilik bolanok, öňümçilik bolmasa iş ýeri bolanok, iş ýeri bolmasa gazanç bolanok. O gazanç bolmasa o gazanç bar ýerik o bolar. Göç edýärler. Indi şu wagt seredin, daha şowdan başlar. O aýby urdan o bolara seredin. Kimisi 50%, kimisi 70%, kimisi 30% adamı göç edenler yoktur. Aýby urdan ýa-ni sizin ýa-ni dostluk çarşangy şoto görekleri nemedin. O taýdan boşga çenli bir tin edip görün. Etraplan köpüsi 60-70%, 80% boşan etraplar vardır. Yankı diýen adamyň netijesi ben 20 ýyl mundan ýa-da şunnalak bolar. O bu zadyň soňu şuňa barýandyr. Diýedim-de. O bu gitjek ýeri ýok, bu görünüp duranda da. O bir ýerde kär hüner bolmasa öňümçilik bolýanlardyr. Öňümçilik bolmasa iş ýeri bolýanlardyr. O iş ýeri bolmasa garyplyk ödönler gelýär. Adam burada iýmeli, içmeli, ýaşamaly. Onu adamlar göç edip başlar. O ilk bilek, yani iş bar ýerine göç eder, o taýam dolar, onu ýurduk daşyna göç eder. Suatky göç, büyübi şu taýda ýatyr, başga ýerde däl. Bu yani bu çıkan zat däl. 20-25 ýyl mundan görünüp duran zat. O buna mene aýdýadym. O menden öňe sorýan ýokdy. Bunu bilmezlik mümkün däl. Yani döwlet derejesinde, ýurt derejesinde bir pikir edip bilýän adamyň bu zatlar görmemezligi mümkün däl. Akylly bolan görem ýok bu elim tandatlar. Ine ýöne bu başka yani gelecekte ağır nemeleri var, yaraları var. Indi daha şowda alın, şu taýy 1000 ýyl mundan öňe belki de 2000 ýyl mundan öňe adamlar ýaşap ýören ýerleri. Gadim ýerler şu taýlar. Şu taýlaryny halk terk edýär. Şu taýlary soň todap ýatan ýere urunmaly. O taýny goly düzeltip bolýanlardyr. O sen nädip düzeltjek? Sen döwleti planlaşdyrýan-da. Daha şowda ýa könürgünçde.
halka, cemiyeti iş et bilen adamlara daha o fabrik kurun yatırım edin diyen. Onların fikir ediyen. Ben o tak yatırım ettim. Ben haridimi kim alacak? O tayda halk garip olan son alım gücü yok. Alım gücü yok. Ben önüm satılmalı ya da muhtar ardağına veririm ben. Bazarı yok da aras. Ben yani şimdi yatırım edeyim. Bu şartları bize kim de öğretip verecek? Bununla da öğretip bulyan da adam de. Bunun ediyen dağıtlarının iyiliğine galiyan nemeleri solur yalakta. Onun alım gücünü düdedeli yer biri. O kömök edeli, bırdat edeli. Onu ben Davut Kuron'un onun içinde hünerli, kârli adamlar işlemeli. Onu nereden alayım? Hem de göçürük getireyim bir yerde. Yetiştirecek o zaman bir yıllar, 2 yıllar vakit gerek. O vakit ne için yitireyim o vakti diye. Yani İslenlik demeli, demedik görüm. Çarşanga deyip etraf var diyor. O çarşanga var görüm. Rotayda 80% halk yoktur. O hakiki. Onu aydıp bereyin yankı öz diller bilen aydıp bereyin. Kaptalda doğutluk deyip bir etraf vardır. O tayda şunun alaktır. No. O Farap deyip bir etraf vardır. Onu var seyredin. O Değanov deyip etraf vardır. Onu var seyredin. Tanak görün. Halkın 60-70%, belki 80% yoktur. Daha çoğunun ne? Aktepe var görün. 60-70% halk yoktur. Köyün önce var, o da şunun alaktır. Angrik Aktyabırski rayonu vardır. Rotayık var görün. Bu hatları ne düdüçük? Yöne, şu tayda daha çoğundan alık kemine. Şu at, yani Özbekistan internet demedi ya da. Özbekistan'ın internet rulunyanlarla. Yani şuna karşı Türkmen miliseleri, kağıbatı, nemesi, öymü aylanıp şolun kaderkalarını, nemelerini yapyandırlar. Şu neme daha şozdaki internet ulanmasın deyip mi? Şeyle de. İnni şunu ulanmasın diyen adamları üşürüm bir yerik. Birinci aydan demem mi da fikrim. Şolun hem meclisini üşürüm, prezidentine bir süne koyun. Hem beni terediğin bir kaptırını koyun, 2 ay edin. O Türkmenistan'ı neyme getiren olsanız görkedim. Neyme götüren olsanız ona mı görkedim? O da görüp durumdur. Ne? Son 30 yıllar. Şol kadağın ediyen struktura, kolları, elleri, gücü, kelleti, ayağı bolup gören adamlar vardır. Şolun hem becen bir yer güçürüm, hem de birini oyman. O taksitine çendi. Şu cemiyete nece köpüklük peyda getiriptirler, diyen neme, mesela şolara cevap verdirim. Terede koyup koyun. Şolun hiç biri hem metni üşüründü. 2 sayeden yeri yoktur. Dine tüködendürler, harcandırlar, yiyendirler, oğurlandırlar, tağlandırlar. Onu geleceğine önüne böğüt bolundurlar. Yani interneti kadağan etmek demek, Türkmenin geleceğinin önüne böğüt bolmak demektir. Ertirini yok etmek demektir. Sebebi o internetin nemesi bilen nesil yetişir. Bilgi bilen, neme bilen. O 20. asırda bunu sen neyle akıl bilen kadağan ediyor. Şimdi sapara internetin Çeklendiriyor. internetin şeyle bir goğu tarafı var da o güzel tarafı diyeyim ben. Yani otursun o akşam neyme pişireceğini bilen o internete gir ya. Büyük köşk naharlar. Görüyen, öğrenen, pişiren hiç bilmedik zatını 2 saatin içinde pişirip saça koyup böyle da internetin kömöğüyle. Şoňa meňzeş näçe işler var o taýda. O kemine sen internet diýen, şu wat Chat GPT diýip neme var. 4. neme geçti. Mawa.
ne Türkmenistan Hasan yıkılacak deyip sonra veriyen. Son Mehmet'e ne yadip korkun. Mawa. Sonra aydıp verelim. Hasan yıkılıyor bu deyip. O ya da şuna Berdi Muhammedov neyme o peyda getirip şu Türkmenistan'ı deyip yat sonra cevap veriyor. O bu geleceği ne aile olacak şu devletin deyip Şonam yazıp berýär o hem Yanıp adamlar. Sapar siz hem çykýan ekeniňiz o taýdan. Geçen yazıp o sorap gördüm o. Şu 25-nji noýabra çerli kommentariýa berýär da. o internette ne aile bağdadanlı bu olsa komentar veriyor. Ne mi mesela? Uzukly. O Yani sizin editörün de adınız ne? Ne ben şu iyilleşlere Türkmen olan son yüzlenýände inler ağalar o kim bolýan ortaň bolum men üçin bir kendi nemesi yok. Yöne şu zady siz dowam ettirseniz birinin buyruğu bilendir, haýşy bilendir, baskysy bilendir. O zatlar önemliler. Ýöne edýän sizsiniz. Siz ne şu otda yanarsınız. Şu at yanıp duran ot bada. Sizi Türkmen halkı şu otda yakar. Sebebi sizin edýän işiniz şoňa münasip. O da onam ad görürler. Külüňizi sowururlar. O siz bir milleti ýok etmän keşine düşen adamlar. Bu mazmuny şodur. Siz bir milleti ýok eder ýalak siz kimsiňiz? Diýip Türkmen halky sizden şonu sorar. Siz kim bolýaňyzdan bu Türkmen halkynyň öňünde böwet bolýaňyz. Siz kim? Ya bu halkın aklı sizinki alak yetmez öýdýän. Sizin külüňiz çıkarır bu halk. Bu kadimi aňyrdan gelýän 3-4 bin ýyllykly tarihli bir millet. Siz şunu yani şey dip ýok edip bilen öýdýän. Ya da şunu şey dip çäklendirip bilen öýdýän. Sizin tohumumuz bilen gyrar bu halk. Bu halkın sarpyny siz entek dadyk göreňiz. Ýuwaş onu dadyp başlardy. Siz duran ýeriňizde ýöne tuvalete çykyp bilmedi ýalag eder halk. O öýüňizde balaňyzy sıçardyňız. O ýagdaý gelýär. Bu halky siz gatsamsyk gördüňiz. Ödem ýokardan ýani Berdi Muhammedov diýen nemeler bardyr. O ana bula ahala degişli bunu ýöri taýdaýyn. Şulara boyun bolýan, şular bilen işleşýän ady teke bolsun, ahally bolsun. O kivi Türkmen halky geçeder. O demedip böyle çevşe vururlar size. O sizden teke o. O şu da atlar görüp bilmeyen teke diýirler. Ya ahallı diýirler. Ya şu da görüp bilmeyen Türkmen diýirler. O siz bu da atları gaty ardana neme diýäňiz. O durmuş ya Türkmen tarihi ardan nädir? Ya bunu düşünýän adamlar var hani aýdyp oturýarlar. Beni bu iň akyllysı bolup aýdam o. Bular ýalak öz aralaryny gürleşip beren Türkmen müňlerçe bar. Olaram oýun ýa, oýun bolan. Şoň üçin bu zatlar düşünmeýändir öýüp demetmen. O gowurdok talap görenler bardyr. Olara ýöne duran ýerinden ýok edip başlardyr halk. O ýene biraz garaş. O sizin ýalyňyz var 30 ýyllyk. Hemmesi öz garşyňyzda işler. Hemmesi. Ben türmeleri boşadım diýen ne? O boşadan oklar. Indi o taýda näme boljagyny aýdaýyn. Türmeler patlar. O öňünden çykan gararlar. Bunu adam ýalak, düzgünlük, tertipli. O boşadyp bolýar da. O taýdan ýani patlarny çykjak adamlar siz näme etjekini ödüňle getirip bilýärmi? O da patlar. O patladar. Gitjek ýeri ýok.
Biz bilen oynatman. Biz bu zatları 20 göçüm yöngünden göçüp gelýär. Türkmenin şol realak tähmim bardyr. Ýere deşik tapmarsyňyz dünýede. Wat ýani gaýşaryp bören türkmenler bardyr. Ýaşman demedip o balanyny man ýörüp. Şolar dagy ýöne ýumurtgatyndan atarlar köçelerde. O porruk bir topar türkmen. Gater we edir bu halk. İnternet yapılýanyň demedi, şu zatlary halk eşitmedin diýdi. Owa, sapar aýna. Asyl sebäp şol bolmaly, başga zat däl. Owa. O biz onu eşitdirmän ýoluny tapýarsyň. Siz bunu ettirmejek bolun, bilem etjek bolup göreli. Owa. Biz bunu parahat ýolu bilen iň adyp gidi şekilde etmek tarapdary, bunu aýtdyk dedi. Düşünürýär. Ne şu daşynda gurlap bören türkmenler bardyr. Sizin güýje kelläňizi ýalak kellämiz bolmasa biz bu ýola çykmaýar. Şoňa düşünýärmi? Bu cahil jemgyýetiň içinde akylly hökümet bolmajagyny biz sizden 50 ýyl öňmülýär. Sizin ýani gurnajak oýunlaryňyz ýa-da gapanlaryňyz ýene bir zady. Şoňa düşer öýdýär. Aklyňy alyň. Aklyga gelin. Neme bar diýýärler sapar ağa? Ors arkamızda durýar diýip şu ýa-ni esasan mehemeniň içinde mışmış ýaýradýarmyşlar. Yani öz-özleriniň neme üstü bilen ýaýradýarlardy. Arkaýyn bolun bular o daşyndakylar gelip bilmeýär diýilen ýaly. Deme ýeke orsal türkünem şeýle. Sizin arkaňyzda o akit türkünem orsunam biz olan hemmesinin çözümünü tapar. Ondan Katar arkaýyn bolun. Orsi, Türkü, Parsi, yani Arabi yoktur bu iş. Türkmen bir oyunun soň bunu sen ketegine tanmaýan. Ödem iň neme zady kemine bizim aýal gaýdylanmaz. O biýilini uşap orta çykdyrarda. Bir milletiň, ýa Türkmen ýalak milletiň aýal gaýdylary orta çykan soň siz öňünde durup bilmeýäňiz. Öňünde taryh durup bilmeýär ýöne ýeki sizem de. Owa. Inni şunu düşünmejek bolýan erkekler bardyr. Şo gelin gaýdylar size ýa kurta gaýdyrar. Ýaşmak ýaşandylar. Gerek bolsa matriark keldirdiler. O geliniňize çay gaýnatyp berersiniz. Tekeler netide diýen men. Sizden şeýle bir geçi ýatardylar bolun öyle haýpyň geldi. Bu döwleti bu derejeye getirmäli. Size kim bu ruhsat berer? Bu milleti dünya matkar etmeli. Men pikirim şeýlere hakkymyna bu internet barada. Bu hemmejeden bir gapdal internete girýärdi. Şu ýa-ni öňüne alýamy kak diýip pikir edip gelişlerde şolaryň. Yani adamlar eşitmese ýene näme etmese diýip onuň tersine ýene şeýle bir maglumatlarymız bar. İnternet her gezek o yapılan wagty ýa-da peselilen wagty, haýallanan wagty adamlar hasan bir-biri bilen ýanky tapjak bolup şu videolary görjek bolup öň bir-birinden gizlin görýän bolsa, soň ýuwaş-ýuwaşdan onuň görýänini, bunuň görýänini ýa-da şerit bar, şeritin üstü bilen aýyradýan ekenlerde. O şey edip tanışıp gaýtam ýa-ni jewsleşip barýandygyny neme diýär. Sapara şeýle bir neme bar.
Long bir eden dadı var. Odan çoğu da inanýarlar. Ya halkı yaşama üçün yani ölmedi öde bir çörek neme bokurda ondan geçip bilmesi üçün başaga olup görür yalak yağdaya getirdiler de. O pikir etme neme geçen adam o günnöki yiyecek çöreği aladı. O çağatı buraladı. Maskaladı değil kaladı. O köpüte yem o da atlardan diler. Ödünü diri taklap bilse oluyor diye netice getirttiler de. Şu derece düşürttüler halkı. Ben çıkan adamlar bile gülüş görüyor. O içindeki adamlar ne yağday ne aylar. Şundalık diye. Adam diye yankı enesi çağasını taşlak gidip biliyor diye de. Ölmeyecek kork diye. Çağımı bir seyreder deyip o şoňudan demetip o ne hilek deme ortada gidiyor diye de. O ölmetem bolýar diye. O erkeğim şonalak maskalasını taşlak gidiyor. O nesil net yetişmeli berdi. Ödem şu nemetine yankı karatil mekanizm otuyor. Yankı biz hukuk goriyat diyorlar. Şol adamlar otuyor. Ne şolong hem mecetini üyüşüp yakmalısınız. O menden neme şol men elime düşler men geçeceğim şolong hem mecetini üyüşüp yakacak kimine. Ne ile günah olsa men günahını üstüme boymal yani. Dünyada ne ile günah yükleyen olsalar yüklösünler. O ben yaşadım, gördüm. Böyle şuları yakıp dünya vurkoymak o şunu ben öyle maksat etmedi yani. Hakikaten yakacak. O dünya ne ile varşı görsün. O şu yağdayı varşıdığını görüp bilmeyen dünya o ben varşıdığımı görsünler. O şuları hakiki yapmalı. O sebebi ediyen dağıtlarının anırtına çoğu değerli dağıt yatırdı. Milletin kökünü kırıyarlar. Geleceğini yok diyorlar. O interneti yapmak demek o Türkmenistan geleceğini yok etmek demek ikisi destek var. Arasında hiç tafavut yoktur. Sen şu dünya bilen aya uydurmaya delil getirsen onun yerine sen yetip bilen yok demine. Sen kul olmalı oluyor. Onu net bilire diyorlar. Evet. O bir beşman kazanyan diye diyor sonu. O yeni başka bakanlar hiçbiri ediyen atların karşılığını yapan yok. Ödem hiç harcaması şu da atları ediyen adamlar vardır. İyileştiler hiç çekinmeyen. O yakmalı olsa yakın, asmalı olsa asın, ne etmeli olsa edin. Sebebi bu insanlığın 20. asırda hiç nemetine giren yok. Bu vahşilığın amanısında akınında. Bizim çağlarımızı geda ediyor. Ya da baktını yatırıyor. Geleceğini yok ediyor. Bilinmeyen zat değil bu zatlar. O bilgiden mahrum eden son, informasyondan mahrum eden son, o dünyanı görmekten mahrum ettiler halkı. O. Siz kim bolyanızdan bu zatlar ediyen? O bir hayvanı tutup manikenyala edip halka görködüp aydım aydiyanını, atında seyrediyanını, devam ediyanını ona beynisinde diyeceksin ki alakta atlıyor. O kuşun kellesi şu kadar beynisi yani çalışıyor. Hiçbir canlar öz hüvurt götünü bulur yalak velileden o var. Şu bavaraplı yalak. Parazitlerim o derecede nokta parazitlerim bir nemesine gözle ya da öz peydasını iyi olmanda. Bunu onu saknalaştırıp onu bunu da sakna çıkart demedi yerlerde.
Sonra o hakikattan hem deme. O mankurt. O bir Manfur da yankı bulardan gowy. Men çıkıp gelen adamlar bilir gürleşen bolun kemine. Bular Mart'tan gelen adamlar yalak. ve şonuň üçin edip gören işleri ortada görünüp dura. Bawarapdan akylly şäher urýarlar sapara. O taýda sen akylly şäheriň beýleňe de bir teredip gören. Könröje gelen teredip gör, haywan. O kerka bardan teredip gör. O akylly şäher näme üçin Bawarapda bolmaly, kerkide bolmaly. Tek sotoraw berip gördüm birini. Näme üçin o guşguda bolmaly, ya barda bolmaly. Ya daha şowda bolmaly. Haywan, sen şoda atlary seljiremokmy? Şu akylyň yetmeýän bolsa sen o taýda näme işleýän sen? Kim getirip o şonu şo taý oturdukdyr şonu bir aýtsyn diýim bolmanda. Kimiň hazabyny otyr o O taýda. da akylyetin. Arkasyndaky agalar. Bir topur ahallam şulara hyzmat edýär. Şo taýda 5 manat gadanany ýanky ödüne bir ulu değer bilýär. O biri on aýdyny aýdyp berýär, biri on goşugyny goşup berýär. Ýene biri ýalakaçylygyny edip berýär. O 5 manat gadan ýaldyr şo taýda. Şolara çendi ýakmalylar. Türkmenistanyň betbagçylyklary hemme şolardyr. Şondan başka düşman gerek geldi. Daşkı düşman bilen biz yani kıyametini tapıp bilir. Olar bilen nähile töwüşmeliligini. Nädip söwüşýän belli azından olur bilen. O düşmanyň belli. Yani onun içinde. O kemine men şuun biraz nemerek o. Yani görüňde käte nemäň neme diýär kemine bu zatlary o bilmän bagtly bolup bolýan ekeni. Ýöne bilden Yo bilmänem aslında bagtly bolup bolanok sapara şeýle bir zat bardy ýene bizim ildeşlerimiziň köpse sowatsuz edildi de sowatsuz bir durmuşda ýaşaýarlar. O bilenok bagtly ýaly görünýär ýöne gorkynyň içinde ýaşaýarlar elmide ama gorky. Bunu etsem näme bolar? Bu taýda bir iş etjek, o elimden pulum alyp giderlermi, alyp giderlermi? Ýurtdan çykyp bilermi, ýurda girip bilermi? İşsiz galarmy, ýene näme bolarmy diýen ýaly şonuň ýaly primitiv gorkular bar özem. Gece gündeýiz kellelerinde. Men studentler bilen urlaşýan kemine. Ýaş joğulunlar. Çağa 20, 21, 23, 25 ýaşlarynda. Bilim aljak, okujak, geleceğini bir neme görýär. Şolong hem bejetiniň pasporty 24-nji ýyl uturýar. Inni o bir Türkmenistana barsak biz daşyna çykyp bilmek diýär. O berde de näme etmeli diýip o. Giden aladan ýaşyk çagalar. O bu da neme bu bizim ýanky pul almamyzdan fotarlamyzdan o da görüýi. Iň görüýü zatlan bir. Ona bir garazyň ýatdy ştaýda ýanky okudan soň 2 ýerde, 3 ýerde işläp diýe günümizde görýär diýdi. O da oku bolugum diýdi. O da kynçylyk bol. Ýani şeýdip bölen çağalaň o durmuşdan dyrnagy bilen ýapyşyp adam boljak, öňü gelişdirjek bolýan niýetli de ýene de şu hukuk gorýan diýen adamlar bugünde böwet. Soň näme etmeli ýazym bulara? O ýygyna ýanky neme pasport almana baryp okuwuny dowam etdirip bilmeýän ňüňlerçe student bar. Ňüňlerçe. Sapara pasport meselesi çıktı bu hasam kıyınlaştırdı. Ondan öňem ansat däldine bizem okuduk da bu taýlarda. Ansat däl. Mena elmide 6-njy bazaryň işletim. İşleýärdim hakykatdan. Sen şonu etmesen bolanok. Yani neme şu päýtgelçilikleri döredýän, yaradýan
Bizim iyileşlerimiz vardır. Şolum hemmejetinin familiyeti adi, nemeti belli olmalıdır. Şolar gerek bolsa ojar odunda yakılar büyüşür. Tevavi bulon ediyen abi düşmanınkinden ağır yaratalyalarda. O taşından düşmanın edip bileceğinden yüz etseken yaratalyalar cemiyet. Ödem hukuk koruyatı ve diyorlar. Bu Kore'si tersine diyorlar. Hem merak tersine bulun. Hmm. Düdük dağıtıyor o abla. Doğru. Onun adamların bir yerine anılmaz yağlak, korkor yağlak yağdaydı öğretiptirler de. O taşına çıkıp gelen bir tane oğlunu kuruluştuk. Bir de adam yağlak kuruluşuyordu. Planı yemeğin ağına var, o kömür eder rahat diye. Olur mu adam yağlak kuruluşuyor? O adam yağlak kuruluşuyor diye birden diye yemek ağım tutuyor diye de. O bile adamların baraken dünyada diye yağlak. O adamlar şu dereceye getirdiler de. O kömür edecek kolya olun, bu anırtında burada bağım kan dip diye yani Fikir cemleniyor öğünü ama. mü tanıyan diye. Soruları yağlak fikre çump gidiyen diye de. Bu milleti siz hemen vurdunuz. Bu hakkı size kim verdi? Siz kim aslında kim dingil bir nemedin bir? Son için ben şular tereden bindim diye. Şular hiçbiri iki sayı etmeyen adamlar. Öngüm etmedik adamlar. Şu adam eden ok, inlik öngüzü de edecek adamlar değil. Olur yalak hiç kapasitesi, potansiyeli yok adamlar şu adamlar. Bunlar hukuk koruyacak deyip ne hukuk koruyup bilirler. Adaletli olacak deyip ne adalet demedip bilirler. Bırak edecek deyip ne bırak edip bilirler. Yani bilgiler yok. Olmalım değil. O da şu öğüt eden bakkalarına çıkıp gelen adamlar şu. Hem beceri. O cemiyet bilgili, bilimli, ılımlı bolman, hükümet bilimli, ılımlı bol bilen nedir? Bu aksiyomadır. Kanundur. Tevigatın kanunu yalak kanundur. O cemiyetini siz cahilleştirip siz akıllı olup bilmeniz mümkün nedir? O şunu düşünmeyen hayvan yukarıdaki oturun hakik hayvandır. Şurada da düşünüp bilmeyen orada hakik hayvan olmalı. Bunun etinin ne olacağını görünüp durumda da. Yani mektebin yok edersin denin o taydan o stali çıkarmıyor. O soruların bay olup yaşarını. O propaganda ağırlığının bir şeyini vardır, çakı vardır. O sizin tam sıktığınızda sizin cemiyet yetiştirin, cemiyetinde seyredip size baha verip oluyor. Cemiyet cahil oldu, siz ondan cahil olmalı. Yani siz cemiyeti öyle derecenize düşüren adamlar. Bu yani hakiki tabiatın kanunu bir. O taparağın toplap tapan da adı değil. Türkmen cemiyeti o bilgili, bilimli, ılımlı bolman son hükümeti bilgili, bilimli, ılımlı bol bilen o. Bilmesi mümkün değil. Yani o çok halkın içine çıkmadı. Başka yerde get bilen o. Yani bir Muhammed Mart'tan geldi mi? Sol cahil cemiyetin içine yetişen adam. Çünkü cahil. Bunu yörüt ettiler. Yardım edilenler seyredip orada, görüp orada. O bunu bilen adam aydanına o fikir etmeli. O bu dine halka düşmançılığın da öz çağlarını düşmana bulur. Şuna da akılları yetin o. O derece hayvan bulur. Sizin çağlarınız şu cemiyetin içinde yaşamalı değil mi? O daşına çıkanla da siz şu cemiyetin içine çık gelen adamsınız. Şuna sizin aklınız yetin yok mu? O beş gün yani yılpırlok bırdat geyeni bilen, yılpırlok bırdat minyonu bilen yani bir yerlik yettim diyen fikirde olmaklar mümkün. Yani cehaletin bir ağır basar.
Aha. O läşe näme giydirip näme hündüren we näme diýäňizmi? Beyin, beyni Ne ütlemez. şu an Muhammedler var ikisini. İkisinin deregine bir stolu, bir kostüm edip bir garstuk takın. Şondan kän peýdalanır. Dön O boş ýurtda stol. o durmuş gowulaşyp gitjek de şu kostüm dursa da. 100%. Şolar ziyan berip dur. Şolaryň şo Täsir berýär. Aha. Yo yankı interneti yapın diýse, olgaşyp böler yap. O peýda däl. O Türkmenistanyň önümçülüğini ýok etmek diýmek. Ine siz owru edilip ýörsiňiz, hukuk gorýanlar. Sizin edýän işiňiz owru bardyr. Şol owrulan dadynyň müň gatyndan kän delil edýän. Diňe şu internet gadagan diýmäňiz bilen ya da halky taşına rahat çıkma, rahat girme ýagdaýyny çäklendirmek üçin. Şu owrulanyp biljek owrulukdan müň eseti. Şolary ýalyk diýany bardyr jemgyýetde. Siz şoňa düşünýäňizmi? O sizde ýa beýin diýilen zat ýok bolmaly. O taýgam ýörüýte taýlap bertilýän bolmaly. Iň beyinsizler var ya şey diýerler öze. Riyaz. Kemine toruň bolsa Hawa bar sorok Starlink internetine ulanyp bolýarmyka diýe. Şu wagt ulanyp bolanok Starlink'in işleýiş prinsipleri var. Hemme zat dokumentli, şertnamaly işlemeli. Misal üçin edil näme diýe howa nemesi vardır her ýurdun. Öz howasy, şoňa değişildi. Geçjek bolsaň Howa takaty, howa meýdany. şoňa çekmeli, nimetmeli. Bulam edil Bular eder. Bulam edil şeylerek ýöne indi biz howpsuzlyk geňeşi demelerimiz var. O taýlarda o ýığnaklar geçýärde, ýa-ni geçiş döwrü bilen baglanyşykly. Geçiş döwründe internet gerek ýöne şu wagt Türkmenistanyň ulanyp duran interneti Russiýanyň nemesine bagly, niyetine bagly ýani toruna. Russiýa şu wagt Türkmenistany şu ýagdaýa getiren şo ýurtda internetiňizi ýapyp berýär, aslında şol aňyrsynda buyruk berip berenler hem şolar. Düzüp internetin nähil bolmaly däligine karar berip beren bu ýurdun içindekiler hem ylgaşyp ýerine ýetirip berler-de. Bular kesipdiler hawa geçiş döwründe, ýöne ine biz şo döwürde Starlink ýüz tutmaly bolýar. Şonuň ýaly nemeler var, taýynlyklar. Starlink bugün olmasa da ertirki gün bize peýdasy tegip biler. Kim Lincoln bolanda bir döwletiň territoriýasynda bir resmi status bilen girmeli. Şo demde päsgelçilik berýäni, ne statusam olaň elinde. Demetmeli. Şöyle, o interneti yapmak demek halkın hayatını yakmak demektir diye. Owa. Edilödi. O dünya Türkmen halkımızın däl diye o dünya sivilizasiýasynyň o düşmany bolýar interneti yapmak. Dünya üçin näme zat ýetişen belli däl de yapyk bir ýurtda açyp goýberseň näme boljagy belli. Yo, o ýa-ni Türkmeniň owat bilýärdi. Bu biri terörist boljak, ýene biri ýene bir zat boljak. Cehaleti ýere öwrüňde öwrüp bolýan zatda. Şol üçin dünýäde hop salýar. Gaty dogry zat. Gaty hoply hakykatdan hem şol adamlaryň özleri üçin özleri hem hoply. Türkmen özü üçin gaty hoply adamdyr. Ýa bütün problemalary
özüniň eden ýalňyşlary bilen gelýändir başyna. Dogry zatlar etmän ýalňyş zatlary mysal üçin goşulma şoňa diýip gezdiler-de bir-iki ýyllap. Indi o zatlar aýryldy. Hem bir yerde bir akıl paykat diýilen bir zat bar da. Nähilek agyr ýagdaýym bolsa, intoňy şoň bir palajitil çözüm ýollary bolýar da. Käte bir zady bağışlamaly bolýan, käte bir zada göz yummaly bolýan, ýöne bir optimal ýol demedilýär-de. Ya türkmeniň şu wagtky nemeti, şu iň optimal nemeti, şular döwleti, gurji, meclise tapşyrmak. Şonun optimal bir çözüm ýok. Ba bolsa aýdyn. Şonun optimal başga çözüm ba bolsa, teklip ortatyp. Şunu etmeseňiz, iyidine hiç kim jogap bermeýär. İyidi sizin yetiştiren cehaletiniz, sizi külüňizi köde nemedir? Garar. Bu soňu şonalykdyr. Ödem biz wagşyçylykdan baş çykýan halkdyňmyzy näse 30 ýylyň içinde görkezdik. Yani ejir çeken halkyň bir özüne görä bir gahar yani üýüşme nemeti bardyr. Yani gadan gaynanna yani batynç emele gelýär, şonalak batynç nemeti bardyr. Şo zat sizi bir patlar bolun aý uçurur. Yere de düşmersiňiz. Halkyň şonalak bir nemeti bardyr. Häsiýeti bardyr. Biz size tarihlerden kän gurrun verdik, Gollandiýany gurrun verdik, Fransiýanyň revolýusiýasyny gurrun verdik. Türkmen olardan sivil däldir. Olar ýani Gollandiýada premier ministrini soýup dersini toýýarlar. Boda ýakýarlar. Şonu ýani eden bolsa Türkmen şonu etmez öýdýän bunun. Hata gırrağın eder. Biz koyun toyup beren adamlara. Fransa'da da şoňa benzeş zatlar boldy. Yo, bu aňarty görünüp duranda da bu bir millet ya ýok bolmaly ya da ayakta galmaly bolanda saýlýar bir ýoly. Hewimizde iki tanak ýol bar. Ya parahat normal, akıl paykat bilen geçirme var. Ya da şolar ýalak. Näme boljak belli däl, bir hadise bar ýoňuz. Siz saýlamaly. Ödem men hukuk gorayan diyen demeden çörek yiyen illeşler vardır. Sizin zat günüňizde. Sizi şu halk hiç wagt bağışlamıyor. Bilin şonu. Şu halk sizi hökman cezalandırıyor. Sizin gidecek yeriniz yok. Hem adyňda çendi bellidir. O başka ýere kaçıp gitseňiz totaýda ýok ederler. Sebebi beýdip hukugyň gorulmaýanlygyny bu halk bilýär. Siz şunu şu derejeye yetirendir diýýäňiz. Ýöne yetirenem bolsaňyz onu öwredýän adamlar bar hani biz ýala. Derrew özlerine gelýär. Yani şu wagt 4 ýyl mundan öňki türkmen ýokdur. Köp zady düşünýändir. Çıkara, giýere deşik tapmardyk. Saýlaw sizin öňüňizdedir. Halk merhemdir. Intoňy demeder peýdaly bir zat etsen onu gözeňde tutar. Rehim gelir. O hukugyň ýok ýerine hukugy siz näde gorap bilýäňiz diýilen soraw elimden ortada durar.
Konstitüsyon suudun yok yerinde konstitüsiya yazıptırlar da. Yo, yazılıp biliner, onu işlemeyen de adam Şu işlemiyor ya da şu yazıptırlar yani. ben olmadım aydınçı ol şey alak. Hiç bunu yemedi abi yok. Ya da son Rembo ol şey alak. Rembo mu ne hakikatte diyeniz mi? Bak ben şu yaşkan şu L'Oreal'ak demeni görmendim. O bizim emelimizde bu L'Oreal'ak demeni devam edilenlerini. O. Bizim tuğrumuzda yetişiptir. O yetiştiren oğluna benden bir iki kılaat aşaktı okuyan oğlun. O şunu öğünde yaşap nemet diyor. Son kulağında çeket mi? Ölüttür var öyle. L'Oreal'ak adam yine. O normal diş koparıp, diş becerip görse ne yaxşı oluyor yani? Halkın ömrünü töküp öldüre bulur. Bu derece ne getiriyorlar? Sapara vatan satan havarlarında diye Serdar Türkmenistan'ın hukuk koruyucu edaralarının yığınağını geçiripdir diye şu anda mehkeme ministrine ve hazırki wagtda päskelçiliklere karşı yukarı derece iş alıp barmalı diyenmiş. O. O. İlk bile şunun ödünü nitelikte vaat etmeli. Ne rol? Yukarı dereceli iş rol. Tamam. Onun tercümesi şunun alak. Katı o sahna üçün o edip görürler de onların kıyan çare yiyin sonra ediyen zatlarının hemmesi hem. Köp adamını korkutun edip ediyorlar. Şu da atlan önünü alır söylüyorlar. Sapara. Neme ben ikiyinde de aydın Ataloğlu. O ikiyinde benden yaşırak o yen doğduğumda ama adıraktır. Siz halk bilen oynatmayın. O. Halkın şabbadi sizi yere sokur. O. Şu yankı akıllı şehiriniz bilen, yemeğiniz bilen o. Dünyada bolmadık yala giderler. O siz bir giden bir kahraman milleti o ne derece getirdiniz? Şu hatanı sizden bu millet soğramaz ödeyem. Bu vatan için, bu toprağı için adamlar zahanlarını verdiler. O bizim hata var adamlar. O dünya destan. O kahramanlıklarım demeler. O Siz şu yere an Angliya'da, London'da gazetelere çıkan. yere soktunuz. O isnat getiren siz neme. O ahaldaki atına da itine de o isnat getiren. O heykellikleriniz bilen o avrayın kaldırandır öğütmen. Avra beyt kaldırılan neler? Ay tam üstünden gülendirlerinde. Ahaldaki 2 yarım belki de 3.000 bundan o dörende o heykel var mı? Yani şu 4.000'e yetiptir yani. Yani diyen adamlık atık alakat. O sapara bu korkuya dediğiniz ne şeyle? Krep görüyorsa yine. Bunlar bir giden hacı hoca çıkardılar. TikTok'ta da oldu şu bağır gücüne ne edeceğini bilmem. Şu ünsüz olmalı halkı bir dindar etmeli, savura, şükre çağırmalı da şu maksatlı edinlerler. Ondan sonra bir giden aydımçıları var ekrana çıkıp o bir zat diyeyim yani bir klip çıkarsam işimiz gaydar mıkan deyip korkup klip çıkarıp bilmeni öğren adamlar indi. Günde TikTok'ta bir zatlar çıkış edin diyerlerde bunlara. Günde çıkış edin o nemedin deyip ondan sonra restoran kafeleri var esasen Aşkabat'ta akılır. O nem açın diye restoranınızın altında bir hasap açın TikTok'tan. Günde o pişiriyen zatlarınızı onu bunu reklam edin diye. Şey deyip başına da ne yani ağabey koyupturlar.
Şu kontrol ediyor bunları. Yani şu ganiyat Spor, ediyor diyelim kontrol derler. sponsorluk ediyor. Sponsorluğu ediyor gerekli yerinde o, gerekli yerinde o, sen şunu edersin, sen bunu edersin deyip şey edip şu an sosyal medyanı doldurup görürler de hem mesajların yankı internete çıkıp bir zatlar diyeyim yani korkup gören adamlar 4 yıl bundan önüne seyredin. Ne YouTube'da görürsünüz, ne TikTok'ta, ne de Instagram'da bir yerde. Hiçbir yerde zat yok. Yine kemiğine o bizim miyikimiz bulun hem mezetni o katı o takip ediyor, büyük bir takip ediyor. O bir de şulon realak aktivni deme bolması gerek. O şu pok tuğun yüzüne çıkmalılar. O bunu ne poktuğunu su örköler. Köpürcük yukarı çıkmalılar. Bunda kendi delil yoktur. O kim değil. Yani YouTube'da kali hareketler niye? Ön kıyalak sesini çıkarman gürlemen akıllı olmakluk yok. Gürledin hem sepin sırın açılıyor. Gidecek yerin yok. Gürlemen akıllı olup gören Türkmenler kendir. O demesi belli olur. Yavaş. Kâne olardan asa para aslında gürlemen akıllı olup görenlerim. Sana az der. Ken demek kemiğine ben münlerce adam tanıyanlar. Aha. Bir münüm der münlerce. O. Köpünün yani ağramlı bilen de açıkça yok şeylere. O vakt sapara yakmak yengil ceza o Türkmende şol günlere yetsek o Türkmençiliğin cezaları kän diye. Diyeme kemiğine ne biz bulun edecek vardı. Biz ne Türkmenlikten yani utanıp yüz döndürüp biz oğul olmak mecburiyetine getiriyorlar da şulun ediyen vardı şol. Ne bu bedeli şonlarla. Ne biz Türkmen diyemeden ne utanıp gören Türkmen katı kendi şu at. Ya o da Kırçizki mahtadan geçen son o karara gelmedi olacağında. Ne bulon Türkmen milletine o veren peydatı getiren demedi. O peydatı şol deyip adab etmeliler. Biz bizi oğul olmayan o biz dinimizden hem emeğimizden hem o tarihimizden hem bir bölümden o aşk geçmeli oluyat deyip şu tarafları kökümüze inmeli oluyat. Yani bulon edip bir öğren dağıtları şu yemine. Ya her bir şehirde hayır vardır deyip o biz şu taraflara emetmeli. Bu Araplaşmadan sahiplenir. O ne yankı din varada emettin de bu cevabı kata demedir. Yüzlöydür. O bağdır. Arap olman, Araplaşman, Müslüman olup bolyanlardır. Ben şu yeni burada kaytalayın. O Türkmenin Arap olma mümkünçülüğü önüne betmezçiliktir. Ne, biz şuna düşmendir, hem demesinden şu büyüklerine şu yatandır. Ya bunu biz hiç kimin dinine, nemesine, nememiz yok. O ne, ben önünde o nemem yetse, o ilki aşağı institutun nemediyse, o yani din akademisi ya din institutu, teoloji institutu, akademisi, şudur dinleri öğrenin. Ondan polyan varsa ondan varlar. Ondan da din yani bu sömürülüp görülen zat değerler. Bunun yani siyasi İslam deyip bir zat çıkardılar da. Siyasi İslam'a molyanlarlar, dine molyanlarlar bu sömürüdür. Yani oğluk demesi
Başka hiç zat. Sapara bu nämäni gaty gowy bilýän, hatda şu bir adam musulman bolandan soň insanlygy nädip ýitirişine çelli bilýän de. O şeýle bir o üýtge diýerler nämäni adamy. Ticarete O uğurdular. Bunun hiçbir nemesi yok. Bu söwda. Türkiye'de görüp görsen. Söwdadan başga zat däl, ýani kazanç ýagy. Din bilen hiç zat demesi yok. Yo indi şeýle Anınç bilen. şeýle bir zat bar da sapara. Hemme zadyň soňy o pula çykmaly da, bolmaly şol zat. Ýöne o din orta çıkan wagty bizim pul bilen işimiz yok diýär. Indi ayetler bar da ýazmaş. Ýani şol size o pullarymız halas etmez ýene näme, o şu pulun ýüzünde bolan adamlaryň soň gowy däldir diýen ýaly manyda bir giden ayetler bar. Ýöne şu wagt görýän hemmesi pulun ýüzünde de. O pulun ýüzünde bolmagynyň bir sebebi bar sapara. Bu nemelerde hünär ýok. İçinde hünär ýok. Men näçe tanışlarym bilýän. Bütün ömrüni şo ýere berýärler. Soň seheljek ýalňyşynda çykaryp gowy berýärler. Elinde hünär ýok, tanışam ýok, hiç adam ýok. Şeýdip ortada galyp akyldaş işlerde işläp ýörler de. Tanışı ýok, bilişi ýok, sowady ýok, hünäri ýok. Ol dünýäni başgaça görýärler. Rızkı Allah berýär dip ýaşap ýören adamlar çıkıp görýär. O da yarar. O yo oğlum yalan bolýar. Çıkıp taşına çıkıp bir gör rızkı Allah berýärmi ýa-da özüň işläp gazanmalymy? Ýöne näme kemine o bir ýana ýöne bu gaplar bilen bir giden pedofili. Şoňa meňdeş bir ahlakly näme bar? O tarapna hiç o girmelen dälmi kendi? Girer ýalak däl. Ol adamyň dili nemeti ýugurlan. Sapara men bularyň ýanky fetva kitaplaryny okap gördüm. Ben onu ekranda ýanky biňişleýin aýdyp berjek däl. Ýöne bäbek bilen nädip o sürtüşme ýolundan jins gatnaşa girmeli diýilip şeriatyň demeleri bar. Düzgünleri bar. Ondan soň 6-7 ýaşly gyz bilen nädip jins gatnaşa girmeli. O ýa şey diýip ýazýar, olaryň kitabynda ýazýar. Men hatda bir nemesini suratynam görkezipdim. Şol ýaky Demek kemine hiç kimin önancına nemämide bir karşılamaz nemämiz yok. Onların gerek bolsa başka atlara da ananıp bilerseniz hiç nemämiz yok. Meňe karşılığım yok. Ýöne onanç adamyň öz içinde öýdi. Yani bunu tiyatrlaştırmalar, bu propagandasyny yapmalar. O ben şoda atlara karşı o sen ite de ata da sığıra da öküde de näme ananýan bolsaň onanyp bilersiň. O araba da kürte de parta da kime ananýan bolsaň onanyp bilersiň. Ýöne sen şahsy nemen. Tony çağalaňa da doğru bilen geçirýän bolsaňyz o jenaýet. Olun Tayland demek der. O bizim bir musulman başkalıda doğulan ton biz bunu saylamadık ama içine doğduk da. Yo gızıklı tarap şol saylamayam ona. Boyun asyalar sen şu diýär. O yöne indi 70 yaştan soň aklın yetdi de. Bu yani ötüşüm ýöňüne kur böwet. Kärsi tünärsiz bırakýarlar birinçi nemesi. Iň uly o dünýäň ösüşinden gurukda. Şonuň üçin o haýsyny görseň o üstüne de ahlaksyz demeleri gatken. Kemine men Arap döwletlerine kän gezdim, nemetdim. Urşman töwüşmen meni şu taýdan çykaryp bilseler dogry bolýarlar da. Meni gorýarlar. Demelerden Araplar bilen kontakta geçmedi ýalak nemet. Çydar ýalak derler. Ödem hem sahtekar, yalançı, mezhepli. Yok Kur'anda ýazýar, yalan aýdyp bilersiň diýär da. Yalançy bolarsyň, başga näme bolsun? Bulan köpüsi döwlet derejesinde şonu alak. Yani bizet düşünjelerim çoğu meňdeş. Yani Arap'dan aeroportuna atıyorsun da. Hem aeroportlarda
Yani muhut internet var free. Hmm. Olorda da muhut deyip giydiyen bir minut geçmeken iyem sana demir eleyen. Kredi Yani kartın gir. devam ettirecek olsan tölemeliyen. Şu WhatsApp telefon numarını emailini al ya. Demet sonra yani aktivite edecek olsam. Onu iyinden sonra oraya alak ne ben. Utanç değil mi? Normal demet. Dünya hiçbir yerinde yok olur. Aa. Bu tabi kazanyanın ne emredin? Sehel burada. Ödem halkara aeroport. Yönüm önünemedi derler. Bunu bilemok, görmedim, değmedi mümkün derler. O tabi nunglerçe yani turist gelip gidip da. Her adımda şolur yani. Her adım. Edil Türkmenistan'ın migrasyon kulluğu yalak. Şey divaydayım. Partaker. Hay taraf devletini vatan sonra alak. Avadı yok var. Bayına garibine. Ortalığına varantın. O bağdarını çıktığına yönü asır şüphetirler. Oo. O 100 mant diye sonra 2 mandat buluyor da. 2 mantlıklarda 100 mant deyip onu satıp başlıyor da. Onu bağlarlar sonra 3 mant almalı. Hem yerinde sonra. Edil Türkmenistan'ın aeroportuna kovurduk geçirilen yalak. Yo sapara bu yankı tağlamağın goğuz attığını öğrediyen bir deyinde. Bu zatlığın olması. O hiç neme der. Büyük köşk zat der. Şonun için yankı o Kur'an'ı okutman saklayalar. Esasen şu Arap olmayan milletlere Kur'an'ı dine harpını öğrediyorlar da. O ovazlı Kur'an okap veriyorlar ya okumayın öğrediyorlar yani içindeki manini hiç kim öğrenmiyor. O Araplar yani kovul ya men onu kan ünüs verdim Arapların bilmeyen mi kendi. Yani bilyen ekene İnançlarıdır, inançlar kemiğine bana hiç inancın emretine karşılığım yok. O kimin anlayan olsalar inançlar, yani bilip inançlar. yok bilenden sonra Çok inan taraftar. kulu nokta sapara hiç bilmem demetmeli inanmalı. Bu meselesi şu indi sapara yang ne ayttınız da Türkmenistan şu yağdaya düşmesinin anırsında Araplaşma var diye. Hakikatten hem o şol var. Yine Türkmen adam Araplaşma bilen bilelikte gelen attır. Oğuzları zor bilen gerek uçlar bilen gerek siyasi basışlar bilen gerek salgıtlar yeni nämeler bilen Türkmen adını aldırdılar da yine Oğuzların Türkmen o bolya bizindi Türkmen diyen dövrlere eyyam 15. asırlarda Türkmen adı 15. asırlarda bir milletin adı ýaly görülmeye başladı. Yani ondan öňürde o yoktu barty. Seljuklu diýdi şonuň ýaly kiçi toparlar özlerine o Türkmen diýip at berýär ýöne däl ýöne ünsüriňne Seljuklu o Türkmen yani Seljuklu döwletiniň ýykylmasyna da Oğuzlar bilen urşuň sebäbi bardy. O nämen tek gelmäkä ýykyldy. Mongollar gelmäkä 100 ýyla ýetmän yıkıldı. Sebäbi Içinden öz içinden bir-birini iydiler. Iň soňa ýanky nemeler bilen hem söwüşýärdi, Oğuzlar bilen. Ýanky öz Oğuzy. Olam geçen ýyl Oğuzdy. Bu ýyl o Türkmen men diýip Oğuzlaryň garşysyna söwüşip berdi. Ine ýagdaý şol. Yemen kemiğine ne oku bilim demeden son ya dinlen hem beceti bir miflerden mifologiyadan ibarettığını adamın aklı yetiyor da ben yetiyor yani. O yani, dünyada yüzlerce din var, yüzlerce. O da hem beceti mif bir yerlerin mifi.
O yüzlerce Allah var mı? Allah bir diye. Bir diye ýöne o Yüzlerce de değil mi? Allah'ı bir. O nif yöne nif demek ertek demek. Türkmen söylemedi. O mifologiya ertek. Çağları ertek kadagan bile. Çağı kalktı ertek dinledi. Kim milletlerin ertek yönü ertekleri vardır. Onun ulan son yani son erteki dine aklın yetiydi. Onun o ertekliğine galiya. O yönü bir yani bu çağlık döwrüň nemeti. Çağa kan ertekli aydyp berenlerini bu yalanan diýen oklar. Bu erteki diýip aýdýarlar ýöne. Adam cemiyet yetişende o çağlık demetinden çıkıp bu zatlara bir akıl yetirmeli. O bizim yani mifologiya ananmalı olsa bizim yani türkü demelen mifologiyası var. mazlal Vatikan. Öyle katı düýpürler. Bulonkudan yani sizin Muhammed'inizden hem Kur'an'ınızdan hem beylekiňizden hem has düýpürler asırlıdır. Bir size şu medeniyeti, şu adlı Türkmen medeniyetini, şu ünlere gelmesine kömek eden zat şodur. Yani Oğuzhan Nemeti vardır. Korkut Ata vardır. Hat kadimdir. Saylamalı olsa sol sağdım demelerden Nemetler. Anan yan olsa adam sonra o da bir mif. O da düşünmen gibi. Ödem soğuk yerlerden Altay taraftan demir katıp yani buğlak yani tuğruklarından gelen soğukkanlı bir deme. Ama biz yankı ananıp nemet bilemiz yok. Bilimiz bir özümüz berip kuçamasak. O biz ne aklımız bu şu zatlara yani hilceler yalak derece yetmeli. O biz inanmağa diyem yok. Mene hiç kime yani inanmak diyem inanın. Bu sapara bu Lan bu- nemenin Ödüm inan. Bilmiyorum. Yani ödüm peydalı var. Yani. men şu wagta çelli nemen bilemok da ýa-ni Kur'any okap bu dinde galma dowam eden adam o bar olaryň pul gazanýar taýdan bilýän. Yani onun daşında yok. Geçen bir Ödem bir devleti yıkıp bilyendir. Yine Türkiye men katı gıynanç neme bilen terediyenler. Yani yıkılmadığının düğünlü Araplaşma vardır. Sonra edil neme yalak yani Kaan'da sokyalar da neme ne bilen yani, kol edip demeden yalak jekte diyorlar. Ne devlet devletin büdürösüne seredin. Şundan tilkinip çıkıp biler diyen umidim var çıkar nemeder olun yönü. Ulu yararlar. Şu atki nemedi. Şodur. Yani, siyasi İslam bilen sokulunda at şey. Biz on nemesine giyip bir yorumda yok. Bizden akıllı oğulyendirler. Yani düğünde şo yatırdı. Siyasi İslam yatındır. İslam'ın siyasisi olması mümkün yoktur. O siyasi Buddizm var mı? Sorak görüm. Ya siyasi Hristiyan ya Katolik siyasi demesi var mı? yok. Yoktur. O adamın akliyet diyendir. Yok siyasi olup biler mi ya? Din o- siyasi olup biler mi? Cahil toplumu yutturup oluyordu. Akıllı İslam, bilimli İslam yine burada. Yo sen sapara denizden mi geçeceksin siyasilaştırar yalak bu dini? Denizden geçmeyen bir nemesi vardı. Denizden yine gemi bilen mi geçeli? Kayık bilen mi geçeli? Ne edip geçsek amatlı olur deyip son her kim öz düşüncesini aydıp şu siyasilaşıp bilýär da yine şu hasa amatlı bu beyle olýar deyip İslam'ın nämesi siyasilaştırýarlar bunu? Hiç zat yok. Yankı bir gıcaz gördüm de internette. Ben diýdi şu wagta çelli okudum diýdi. Kur'anyň näme terjimesini okudum. Diýdi adamlar bu otayda bizim pikir edýän zatymyzyň hiç bersi yok. Edil hemme adam tersi diýdi. Diňe talançylyk, zorluk näme diýdi? Indi İslam sözünün özü, o İslam sözünün özü boyun eğmek diýmek.
Boyun eğmek. O Araplar gelen vakti İslam'ı kabul ettiği yere boyun eğmeyi kabul ettiğiyle manıydı. Ondan sonra Arapların gücü koğuşandan sonra biz boyun eğ diyen vakti bize değil, yine Allah var, yine yeketek alemleri yaradan, yine şonu diyetik biz aslında deyip yalancı millet son şey edip İslam dini birden yankı talançılık siyaseti dinin adını övrülüyor sapara. Ulam haçan olya 10. asırlarda olya. 11. asırın başlarında. Yani 21. asırda aeroportta kovurduk talat ürünleri ne mi diyecek? Mine. Olarım değil mi diyer ki bu kovurda biz Allah için değil. Allah için yanlış düşündünüz bu aslında. Allah için de şey diyecek bak ha. Onu kovurdak deyip bir din dörer anda. Düşünüşümüz boyunca Türkmenistan'da. Yildeşimiz yazıptır o 2 günden beri hiç gepleşip bilemok çağlar ölen diye internetin koğuşaklığını göz önünde tuttu. O şu yankı şu zatlardan korkularını ettiyerler. Götlerin yemesini bilyerler. Koğuşak yerlerini. Çok çünkü diyorlar. Ne şu yiğitlere de ben kavırdatlar aydiyan olun blokların bir yandan geçiriyen olmakları mümkün oluyor onu. Aydiyan atlımın köpüsü o hakikattir öyle durmuşa geçiyendir. O ne ben katıken bana düşmançılık eden adamlar vardı. Kendine. Öyle köpüsü elimden çörüğü yiyen, yetiştiren adamlar köpüsü. O kavirilen dost, o sağlıkta bilir olanlar budan var. O çolun hem becesinin, hem beces demeyin, o katı ağramlı öylük 95 pradem cesedini gözümün önünden geçip gitti şu katı. O şunu etmeyem diyenden var içinde. O bir yöngöl seyret. Benim çağalan var. Onların yeti yaşamalı. Yani bolman toğun bir yaşamalı. Yani o dünya gidende de yaşamalı. İyiydim de. Neme koyup gidiyen. O bu sen pulun vardır. Onun buyruğa gidecek manan yok. Çağalanda koyunda da koyulacağı, koyulmayacağı belli değildir. Tevavi kanun yok. Yani neme yok. Yani aşöz neme. Yani çolun köpsünün cesedini gözümün önüne geçirdiler. Eminim. O yarısından başlap o beyleklerine çendi. O tüycü paylap görün, o beğenip nemet görünlerine çendi. O kovu yaşayacaktılar, kendi yaşayacaktılar. O yani tevigatın kanunu vardır. Bizim kargıncımız bilen, yani emeğimiz bilenin bolunu her bir edilen zadın bedeli vardır. Çekeceksiniz. Onu tevigat yüklüyor üstüne. O da görüntü. O ilk kulak çıkağında deme uladım değerlemeli yerler. Görtümü değerlem değer. Normal deme. Neyle kıyınçılık olsa, kıyınçılık o öldürmese seni güçlendiriyendir kimi. O indi o ben demimden kalan diri kalanlar vardır. Şoların emedenler vardır. O halas olup bilseniz ne ona görülüyor. Ona vakt korkudur. O sizi yetişmeye seyredin. Ben ağır almam değildir. Bu Türkmen halkının sizden çıkaracak nemesinin bir uğucudur. O kalan iyiliğini yetirirler. Bu da atları hiç kim bilmeye, görmeye, degene özüm benden değil, ile neme, kim orada gitmez. Son için bir topur kuruluşlar, kuramalar öğretip yorsa, sizin her birinizi kulağınızdan çekip çıkarırlar. Görünmeyen, bilinmeyenlere mi ödüp görmem, sesini çıkarmasan bilmediler. Kırada kalan yok.
Elin demesi gözüne uy atılır. Üstüne galyp bilen galar. Şoňa geldik. Bu neme beýle dowam etmelilerle gemine. O bir gudratlar, bir zatlar ortağa çıkıp bu zatlary saklabaly, duzdurmaly. Belki de biz şo zatlary wesiledir. O ýygyny alyp götürür. Ölmejek bolsa götürmeli. Ýok bolup gitmejek bolsa götürmeli. Olaň bir ullukan taýlary ýalak demesi ýokdur. Ay cehennem men bukuluk galayın nise gider. Şimdi Zapara şeýle bir näme var. Owa siz Halmurada bilen geçiren gepleşiňizde drone ulanır diýip aýdypdyňyz diýe. Hakykatdan hem Türkmenistanyň territoriýasynda drone ulanyp bolýarmy ýa ulanmak kyn bolurmy diýe. Ya emçin ulanmak kyn bolar. Kowa şertleri. Tebiğin emellerim mi zaten benim drone. O 1000 kilometre düşüyor. O 5 kilometre düşüyor. 10-15 kilometr uçýanlar var. O gerek bolsa drone, gerek bolmasa başga da adam ulanyp bolar. O hemme zady ekrandan aýdyp oturmak hukman däldir. Şeýle. O Sapara size propaganda okap bereň. Asmanımız asuda, yurdumuz parahat, urş yok, şehidimiz yok, şükür etmeli. O şoňa Allah o düzelerdi. Allah düzeldi işte. O yurdumuzun kemçilikleri var elbette diye. Kemsiz yurt yoktur diye. Buların bu ertekleri şey edip saklap gelýärler de 30 ýyldan bäri asuda asman, parahat, yurt, garaşsyz diýar, berkarar watan, bir taraplyk diýene näme eýle beýle diýip. Yani neme başta gurrunda şu öndürmeyen cemiyetin demeti varada gurrun ettik de. Ne hiç vakit öndürmeyen cemiyetin vekili ne şu adamlar. Hiç vakit öndürüp bilmeyecek. Şular ne traktör yapar ödeyen. Maşin yapar ödeyen. Ya da o fabrik göredir ödeyen. Ne şular yalak porruk gurrunlar nemeder o halkın nemeder yalak. Öde yalak zahil Allah bilir. Bunu öz çağlarına aýdyp bermeli bu erteklerine. Yani öndürýän cemiyet bilen öndürmeyen cemiyetin arasında yer bilen gök yalak tapawut var kimine ne onu içinde yaşap ýörensoň gaty belli de bütünlükde şu cemiyetlere öwreşipdir tapawutyny gaty bakym öwrenýär. Adam yüzünde seyreden de öwrenýär. Onun aňartynda boşlugy hiç wagt şu adam yok bolmandyram gelecekde de bolmajak ne yani gepuruşundan çıkart bolýar da. Yani adam ne yani bir yerlerde samolyot yapar öýdýär. Asman hem bir yerde de sizin asmanınızı alak arası asman var. Asmanınızı arası gyýyryp gören yok. O sizin kim arasadığım belli dälinde. Bir kaptylar aral todap ýatyr. Şoğurlardan toprağı todap ýatyr. Bir yerden kukurt todap ýatyr. O sen üçin bilmänsoň arasda bolmagy mümkin. Adamlar rak ketel bilen ölüp ýörler. Tuberkuloz bolup ýörler. Owa. Buların Sapara ertekleri kendir. Beýtmeli şey edip ýanky. Ya şoň bilen özleri ýaşa bersinler. Biz o nemesi yani birinin ertekanan ýamynyň okmy oňa burulakan demämiz ýok. Onuň dadyna. Yani şeýle bir zat var Sapara. Şu önümü öndürmeyen ýanky aýtdyňyz ertekanan ýani şu.
Hakiki şol yani Arapların önümü öndürme mümkinçiligi yok da dine taalattırlar. Oğurluk, taalançılık, yalan emme zaten yani tarihini okan, Kur'an okan iyi barkısı. Şu taýda emme zat görünüp durda. Bizim ýurtdakylarym edilçeyle de ne için taalaýarlar? Ertekleri ynanýarda. O başka Owa kâri hünäri bolmaz. yok, ertekleri var. Ine erteklere Europ öndürýän diýiş. Men de sapara mikrofonunuz düştü mü? Sesiniz biraz kesildi. ne etdiň kemini öýde Taýda öňü ýakamyň aşagyna giýip. Awa şeylere ýaňa bir gowrakdy. Araplar bir zat çüklýän bolarmy? Aha. Şolada o yani uzaktan demediyen komandalı demelere var duaları. Hiç zat öndürmedik. Öndürmejek. Gelecekde de öndürmejek adamlardır. Herkes özlerini ayna seyredip kärim näme hünärim näme o eden dadım näme diýip onu ayna seyredip özüne hasap beremeller. Yani Türkmenistan'ın 99% şundalakdy. Ayna karşısına geçin. O yani nikçemli жизнь diýerler-de. Orçu bu sözleri var da. O şulon nikçemli жизнь yani hiç değeri yok. Yani ömrüňiziň o emeti şol. O galandan şeyler. Delilden başka Türkmen toprağına hiçbir peýdaňyz ýokdur. Bolanam däldir, bolmasy mümkinim däldir. Ben şonu aýdýan-da. O şuňa garşylykly ýeriňiz bar bolsa, suwutnamaňyz bar bolsa, orta çykyň. Taparagyň garşysynda gelin. Kemiden karşısında gelin. Tapawut ýokdur. O men äkli başyňyzdaky adam indi 2 bolsa ikisini başyňyza goýan, onuň şonu gorýan, hukugyny gorýan, halkyň hukugyny gorýan diýen adamlaryňyz bar. Hemmäňiz üýüşüň terediň bir gapdaryna geçin. Hasap berin halka. 20 şaýlyk bir batlyk. Şu jemgyýete peýdaňyzyň degen ýeri bar bolsa, men hiç zat bilmedim. Men siziň öňüňizde diýde çöküp ötünç soraýyn. Şonu edip bilseňiz. Yani hemmäňiz aýdym aýdýan goş-goşýanyňy da çendi. Ama bunu her kim aýdyp bilýän näler? Men aýdýan size. Gurban geldi, Gurban uly. Oğlum bilen çağalan çoğulan yegenden bilen terediň bir gapdan da meniň töwereňdäki goraň beýlekiň bilen itin atyň bilen şu jemgyýete iki şaý peýda getirip bilen ýeriň bar bolsa hatam berin diýde çöküp ötünç soraýdy. O nämen ýok eden bolsa oňa hatam berin. Bu halkı siz samsyk kadar edýäňiz. O şu halk sizden samsyk bolsa bu halkyň ýaşama haky ýokdur. O men halka da neme diýen? O şuloň elinden şu ýurdy alyp bilmeseňiz siz millet bolma hakyňyz ýokdur. O halky size haky teýügat bermeýär. Şular ýalak janarlaň, haýwanlaň elinden şunu o nähilek ýol bilen bolsa tapawut ýok. Alyp bilmeseňiz siziň millet bolmak hakyňyz, hukugyňyz demäňiz ýokdur. Bunu tebigat size bermeýär. O mesele şey dip dur ortada. Onu bilmedik filan bolup o geçer. O Hudaý wadyr, şükür edeli ýok. O zatlar ýertekiňdi o demäňizde goýun. Ýagda edil öňüňizde maňdaýynda diýrep. Bunu dinamikliga salyp ýoruny aşagyna ýylyp demek. Bu zatlar bolmaýan. O bu halk size soň bedelini ödedir. O siziň çağalaňyz, nemeleňiz, erkekler kelletini kıygaç giydirirler. O Türkmenistan'a matriarkat gelir. Onu aýdyp bereň size. Kendine. Yo bolmasam şeyler akmykan yani şu ýagdaýda şol görünýär. Gelinimiň çaýyny, suwuny taýynlap berersiňiz.
O kelläňde de gıýňaç gıýdyrarlar. O köpüňe ýaşındyrarlar. O agyndan neme zat çykmasyn diýip. O Türkmen şu derecede. Ya o yeten yerinde bilen yok. Ayna gowu teredip bilen yok. Ayna teredip. Kemiden şeyler. Hawa ýerleşmesi ýazyp durup bir Türkmenistana baran Rus turist diýä. O 4 gün zordan çydapdyr. O näme üçin diýip sorasalar. Yani loading diýen ýazyny görkezipdir de, yani internete ýükleýän loading diýip çykýar. Ya da internetten bir zat görecek bolsaň, o şu görüp bolarok da. Kim barsa da şeýleýin soňa. Bunun edip berende aplarını. O kader gayrete aşıktır diye. O diýip Türklerin bir sözü var diye. Düzeler diýip Allah'dan garaşyp otursaň, o peýdasy ýok. Gayrat özümizden gerek diye. O diňe şeyler. Hem pikir. Şeýle doğru. Ondan soň. O dinli mesele girmedi ya. Dinli mesele dinläsim gelenok. Din temasy pedofilin temasy. Bu teman menem halam ok. Sapara da bilýändir sapara da men sesim çykarmaýarym. Yani hiç kimin dininden eme gatışan inancına gatışan yerim yok. O Süýetlerin kada, Türkmenin kada, o beýlekinin kada. Men üçin hiç nemeti yok. Ana näme bolsaň özüňden. O men bir täçük bir dostum bar. Yani kendine. Yani molla, meçidi mollası. Ondan kâte gelýär näme. Sultan yani. Ben okey diýen. Özüňe alýan. O teň iş. Giden bir topar nemeler Allah görsün o. O näme üçin diýen. O sapar diýen ýygwary tak. Orça bolur. İýliň anna beýdime diýen. Bilýän diýen näçek gerek. Täçük o wansana täçükden uruş böründe urlary şu taýdan ýetir bolup Süýetler düşdi de. Oğlan o işan oldu. Başka hüneri yoktur. Ben de düşünýän. Başka hüneri yoktur sapara. Yok başka hüneri yok. Bilmem yok. Hiç başka näme etmezsen molla bolmaly. Indi bu taýdaky ödem gelinem var. Ya adyny bir ada diýerler. Bu wady var. Odan bir näme o gelini var. Çörek pişirýär süýütli nemeli. Onun näme diýem ya Gülbibi adı. Sapara ağa diýip Gülbibi bilýän näme diýem maňa diýer. Ya sapara ağa diýip 15 milyon dollar pulu bolmalydyr diýip. Bu gaty baý bolmaly. Bolmasa beýle urulmaz diýer. Hünersiz adamı düşünüp bilecek saat. Arkasında hem pul vardır. Yani Pamir'in dağlarından yani elektrik görmedik nemelerden o. Arası neme? Ona neler şeyler nemeleri var. Indi sapara bu yankı bu tema benim kan girme halam yok kan aytmayanam diýmeýänem ýöne. Onda biraz Kur'an ulynyň ayet okap namaz okap ýöreýişini görenden soň bu zatlar aýtmasaň bolanok da. Yo mena çağa tereden ýalak terediýem. Çağa ertek aýdyp berýän. O. Onan ya, neme diýär? Onan çağaňyň şeýalak bir ýalan diýip aýdama o çağa. Kawat geldi. Çağa ýalak görýän. Sapara kawat geldi ayet okap berip bitdi ýa-da. Kendi şeylete indi bolanok böyle zatlar ekrandan aýdyp başlansoň barıp okaýatym ýöne manysyny düşünýände Kur'anda yazan zatlar näme olaryň ynanyp el göterip başlaryny örtýärler bir hil oturuşlaryny düzeltişdirýärler
O ayrı bir zat. Kur'an'da yazan adam onu talan bunu demedim diye ona sövüp durandır. O ayet var yani. Celevim çağız deyip söylüyordu ayette. Şeyle zatları geçiyordu. Bunların şu beyik kitap mukaddes kitap mukan deyip dinlep dursan bu zatları görüp içinden hem bir hilnemede öyle. O şeyle. Yo, bu neme kemine bu dinem neme de bizim tarihimiz. Bu gidecek yeri yok. Bu bolon da Ama bulan o zaten. tarihini inkar etme de mümkün değil. Yönü akıl var, paykas var. Indi bir aydınlık döwri. Bu da atlar okuyan, görýän, neme diýen. Bu dinlen nirden gelip çıkandy, nädip çıkandy? Aklın yeten soň. Bu da bir mifologiya. Bu adamlar bir da inanmani. Bünglerçe ýyllap Muhammed bolmasa başga da adam ýöküle dönüp bölürden. Bir da tapmasa bolmayan bolmalar. Yani adam diýilen neme, nemesine. Ýöne bunu siýasatlaşdyryp yani durmuşunu cehenneme dowdaga öwürmek näme? Yok kıyıskan emesi var. Kur'an olu namaz okuyan olsa, ayet okuyan olsa o demek şu dinden kovuluğa garaşma. Şolay diyen olsa şeyle. O da bulon beyleklerine de şey diyor. Yok hemmesem şeyle. Yani iyi sonu şu namaz okap gören kim var olsa görün yine. Bütün giden halkı Okuanlar da mene kemine karşı değil, okusunlar, demesinler, inantınlar, inanmasınlar. Her kimin o yönü karalasya varsa para. Ben şu tayda değil yani. Benim ol yankı. yöne bu bir yankı sağlık dövürdüğünü. Şoňa demetmeli. Bu çağalıktan ululman demeden adamlar dipata ediyor. Mene yani çağalık dövürünü yukarı kanam yaşap görün adamlar. O yöne şol demede aralarına şulon şu ayal gıyınlara veriyen eziyetleri, nemeleri şol biraz yaralıyor. Yakımennel ehli cemiyetleri yaralıyor da. Onun şulon çağa yaş kıyıcağlara nemelere, tecavüzü nemeleri olar hiç kabul ederliklerle. Bu katı bir neme adattan naşarı yağday. Şu da atları beni hatam şuradan udoklaştırıyor da. Onun bilmediklerini olup o deliller demedim. Ola hatam beter. Men bolmasa şulon hem mejetnene musulman kemine. Yani aytıp bereyim. Uğurlu edemok, yalan sözlemok. Yalan sözleyenem halamok. Yönü Kur'an'da öyle zat yok olsa para tersi var. Aynı Müslüman Bu adam diýerler hava. diýerler. Şu Müslümanlar yalan sözleyen. bu adam diýenler tarapyndan seyretseniz dogry. Yani öyle değil Kur'an'ın içinde yalan aydıp bilersin, yani hile kurup bilersin. Talap bilersin, yine başka milletlerin topraklarını elinden alıp bilersin, ayarlarını eğer olsa da elinden alıp bilersin deyip ayetler var. Uzun giden o zatlar biznes sapara insana. Yani bunu cehalet getirip edip bilýärler de. Şoň üçin bulon nemeti düşmani ilim bilim oku şu zatlara delil berýärler. Şu zatlara delil bermeseler bularym öýde ýerini tapardy. Dinen bir ullukan bir yek görülmezdi. Inanmadı. Ýöne bilim var yerde din yok, din var yerde bilim yok da. Şol deme cemiyetleri iyide kaldırıyorlar da. Yani Müslüman devletleri, ehli Müslüman devletleri bir yeri koşuğunda bir Japonya'nın veriyen önümünü veren yok. Demine. Neyse ne Müslüman devleti var. Yani şolun hem bejetini koşuğunda, ehli Müslüman devletleri koşuğunda bile bir yeri kalanda. Japonya'nın veriyen milli hadilatı var. Yok veren o. Olur. Son çok yeme veren o.
Japonun Hudaý başgadyr da. Oy hudaýlary ýok olaryň ýa 90% hudaýsız. Galanyň hem hudaýy ýalňyş hudaý. Hedledben şolong maşinlaryny, O Toyota'lardan nähili jihad üçin ulanmaya o Toyota'lar. Kulübet koyup arkasında. Toyota'nın en ulu girdeçilerinden bir şataylardan geliyor aslında. Özbekistan'dan o telefonlar, televizorlar, telefonlar şolong. Kapır gidip awadyň göwren oklar bular. Yok olur gerek. Nebe diye sapara sorap gördüm ben. Ya Allah diye şey edipdir kapırlar bize hizmet eder ya edipdir. Veriyor. Bunlar da cevabım tabii. Şey edip o özlerine anlaşılıp görürler de. Özbekistan'dan o yazıya biri. Salamu aleyküm diye siz kim özünüzü kıyıska tanıtsanız diye aytsanız diye özünüz hakkında. O hazırdan rahmet diye yankı. Berjek cevabınıza öňünden sağ olsun aýdypdyr da. Sağ ol. Sen tanıtmalı ya men tanıtmalı. Siz diýipdir sapara ikimize de değişli kendi. Özbekistan'dan sonra ya. Ya men bir köni partaçy. Şonu bak şeyler o tanarlar. O Türk Özbekistanyň ähli partaçylary. O bizim döwrümizde partaçylar hem bizi tanıyanlar. O meni köpüsü bilen tanış. O şu taýda yetişdim ben şu partaçylygyň içinde. Şu parta uğurluya diýenden yemetinden ben şu taýpadan o partaçylar taýpadyndan. O Özbekistanda 90-njy ýyldan öň partaçylyk bilen ýeke Özbekistanda täjiklerim, kazaklarym hem tanıya Azerbaycanlarda da partaçy bar eken. Hem bizi tanıyandır. Ady berilip partaçy. Şondan ulok demem ýok. O tanıdyp biljek. Sizin tanap biljek demem. O kärim, hünerim ekonomik o ömrümüz parta araşdyryş tenagatynda geçdi. O ýeke Türkmenistanyň däl Orta Aziýanyň hemme ýerini aýlanyp çykdym kemine. Partaçy bolsaň şeýle bolmaly eken. O partaçylarym üýtgeşik millet eken. O bir teretsen sen ýurdun içinde kahraman ýalyk, bir gapdal demetden o şemal başka tarapdan demetse sen düşman bolýan. Diýerim atýarlar, batýarlar. Şol hulap gowy dip o bir topar tanışlamız bilişlerimiz o türmelerde çüýredi. O görüsini gördüler. O ödöklerde de katken gitti deme kemine. Ata demetinden. O şu köni partaçy şeyden ben gıysa nemeden kemine. Ben özüm tanıttım o. Indi sapara men özüm kendi tanıdıp durmayın velin ýöne edýän işimize aýdaýyn ýa wagtymyza maz aldy ýa soňuna geldik. Biz ine Rus imperiýasynyň basyp alan Türkmenistanyny halas edýäsde. Şonuň üçin çykýas ýa ekrana. O näme üçin çykýarlar, näme üçin gürleýär käler diýip. Şo taýy gyzykly bolmaly da. Soň bular kim kendi ýan bolmaly. Ne şeylerek o Rus imperiýasynyň bol astyndaky ezilip gelýän o baýlyklary talanýan o Türkmenistany we halkyny o halas bolmasy üçin o dörli ýollara neme diýärse Ýeke Türkmenistanyň däl başaryp bilsek ähli Orta Aziýa milletlerine, Türk milletleri, Orta Aziýanyň içindäki Türk milletleri şu Orta imperiýasynyň ganatynyň aşagyndan çykarmak azatlyga. Maksadymyz şol.
Owa sapara wagtymyzam boldy. Ha bolýar kedine. Biraz ýadadygam. Owa ýadadyk hakykatdanam. Ýene de ekranlarda görüşeriz illeşlerimiz bilen. Sağ bolun, iyileşler, sağlıkta görüşelim. Hiç demetmän bulary ýenip geçer. Başyňyzy dik tutun. Şulan elinden döwleti alyp bilmesek, millet bolup ýaşap bilmeýäs. Şoň üçin biziň taýlary alak başga ýolum da ýok, yekedir. O da tekedir diýip şiral goşuyor. O tekelerim geçi olupdur. Onan bilin. Şiraly bunu deme. Eşitmän gitdi de görüldü. Hmm. Bolýar, Bolýar, sağ bolun, bolýar, iyileşler, sağ olun. sağlıkta görüşelim.